Salam mehriban dostlar, qowmy adalan janyny sagmy. Biz şu wagt nirde Krasnovodda mihmançylyga geldik. Size täze bir ütgüç produksiýa bardy aýtyp beresim gelýär. O produksiýany mene Balkan welaýaty boýunça jilleri Gafuryň ýanyna geldik. Häzir size gysga maglumatyny bilen dogry görün. Belki size de gowy maslahat bolar diýip umyt edýän. Gafur, salam alaykum. Wa alaykum salam. Qowmy adalan. Bir gysga produksiýa bardy gurrun bersen. İlk tane adat hoş geldin. Sağ ol, minnettar. Canın sağ olun, başına dik olsun. Şeydi. Bu kampanya esasen Fitline, tapaqtu aytılırlar. Fitline kampanya, German kampanya bolup. Bu 30 ýyldan gowrak wagt bäri kampanya işläp gelýär. Bu kampanya esasen hem adamın öjüni açyp bejerip başlaýar. Öjükden başlap ketişni tutan bolup başlaýar. Nirede haýsýeringizde bir agyry keser ýa bolmasa bir näme diýler, bir näçe güýçli dermanlanıp şöyle üç bir raylanan morfa, şöyle öğütüp man kömür ediyor. İyimit. Bu düzmünne vitamin ma mineral var. Dine biyo dabafka. Hiç kimkat yok. Kimya düýünden yok. Hiç kimya yok düýünden. Ondan sonra bunun esas alanlıkları enkisi dışarıdadır neslarında. Enkisi. Adam 3-5 minuttan tepki başlıyor. Gördüğünüz ama 3-5 minutun içinde ýem täzir etip başlaýar. Bu önümler haýsy kesele garşy garetdi esasen. Bu näme akıllı önümlük ýatyna adam bedeninde näme problemisi bar bolsa, niresinde agyry kesel bar, şoýra bar ötärli başlaýar. Äşli keseller, antalak keseller, zor, bagyr, böwre, imsindiriş ýollaryna, ýa-ni ganlaryna, ýa-ni goýulma, ýa-ni ýüreklerine infarkt sot keseller, ählisine kömek edýär. Bejerisini berýär. Tuğulun. Ine görüşüňiz ýaly dostlar, ütgüç ölümden bizim köp zatdan habarymyz ýok. Türkmenistana ilkinji gelip duran zatlar, oň üçin hem köp adamdan gyzyklanyp gördüm dostlar, realem täsiri bar diýe. Belkem köp görýän dogançyklarymdan näme aslana şu TikTokda oturýarlarken, oň üçin görün, barlak görün, mümkin ene talaňyzda dogany garnaşlaryňda realem gerek zatdan biri otdurar. Bu önümden biri germanski önüm, ýa 30 ýyldan gowrak 70 oğlay sertifikaty bar diýe. Oň üçin hem habarlaşan Gafuryň adyny aşaçydan belleýän akkauntuna girin, şo taýda ähli maglumatlar özü ýöretýär, görkezýär. Bizim maslahatymyz size şu zatlary hödürlemek, belki em bolar diýip umyt edýän. Gafurjan sana da köp minnettar. Janyň sag bolsun, hawa işiň düsturlyk. Allahjan şeýdip milletiň adazygyny saglygyny şeýdip seretýän, olam bir özü bir ullukam bir derece diýip hata etýän. Onuň üçin işiň düsturlyk, janyň sag bolsun. Bolýar, sag olun. Boldy. Like, repost, gaýraýsyň dogrular.